Esselamu aleyküm kardeşlerim. Bir sana bir namız, bir heppe bir ayalın videosu var da şunu atya olunur. Şu arada bir zat ayday deyip. Ona men näme diýeň? Ýaşuly birine äre degen, böyle äre degdiň bagtly ýaşa. Video çeki, videosunda onun o ýer bu ýerini oýnap oturýan ýaşuly. Özüniň hem agzyndan diňe haram zatlar çyky. Subhanallah. Sen nähile adam o? Sen bärde, ey ayal dogan diýen saňa da, şu gepe sen laýyga däl ýöne şunda da aýdaýyn. Sen bir Türkmen milletinin awraýyny düşürip oturýarsyň. Sen bärde özüň o ýer bu ýerinden tutturup video goýma, böyle ýaşajakmy bar edeniň ede o. Emip ýat ýaşulyň kyn, hiç kim saňa istat diýen o. Halal bolsun. Ýöne video çekende öýüň bu ýeriň oýnadyp ýa TikTok'a çykyp haram söýgenip nauzubillah. Sende bir Allah gorkusy, bir watan söýgüsi, millet söýgüsi ýokmy sende? Estağfurullah ve etûbü ileyh. Subhanallah. Sen ýalak nadanlaryň, sen ýalak biheppe, binamuslaryň ýüzünden türkmen zenalarymyzyň awraýy düşýär. Biziň ne gözel türkmen zenalarymyz bar, bärde işläp ýören halalynda ýa Türkmenistanda ärine, ýoldaşyna garaşyp namusynda arynda oturan. Sen ýalak biheppeleriň bir-iki sanasynyň ýüzünden biziň hakyky türkmen altyn gümüş ýaly zenalarymyzyň awraýy düşýär. Sen eger şol işe etjek bolsaň, şoňa türkçe gürle, türkmençe gürleme. Ya Orsça gürle. Men çykdym diýip Türkmenistanda, men türkmende, men türk diýip gürle. Nauzubillah. Esselamu aleyküm kardeşler. Birazcık kaharlandık. Hakkımızı helal edin valla.